Ine şundanam bir zat çykaýarow diýenlerini toplap ýurt daşyna çykardylar. Ine şul oglanlar gaty gowy zadyň başlangyjyny başladylar. Makullaýan şulary, alkyşlaýan şul oglanlary. Ine düýnki gepleşikde-de Halmyrat aga dagam gowy bek belläp geçdi. Şularyň arkasynda biz täze Türkmenistan siziň arkaňyzda. Hakyňyzy talap ediň. Bermese tutup ýenjiň şu öz türkmenini özi şu güne getirýän bolsa sizem meň türkmenim diýmäň. Ana bize çykyşlarymyzda kommentariýa ýazyp halk duşmany watan duşmany halk dönügi diýerler-ä. Ana halkyň duşmany kimdigini indi bildiňiz. Indi halkyň duşmany siziň Anam edip gelip getirip sizi başga özge milletiň öňünde kemsidip sizi.